Hemme zat adam atı bilen howeneden başlandy. Olar Hudaýyň deregine şeytana gulak asdylar. Olar gulak asmadylar we Hudaýyň adamda bilen kämil gatnaşygy kesildi. Olar ilkinji bolup günä etdiler we netijesinde ilkinji bolup öldüler. Olar öz hayalaryny agaç ýapraklary bilen örtmäge synaşdylar. Ýöne bu geýim Hudaýyň göwnüne yaramady. Şonuň üçin Hudaý olary haýwan dersi bilen geýindirdi. Olaryň hayatyny örtmek üçin Hudaýyň özü ilkinji bolup haýwan soýdy. Adam aty bilen Howanyň iki ogly bardy, Kabil bilen Habil. Kabil Hudaýa topragyň miwelerinden sadaka getirdi. Habil bolsa haýwany sadaka berdi, ýagny haýwanyň ganyny. Hudaý Habilyň sadakasyny kabul etdi, emma Kabilyňkyny kabul etmedi. Näme üçin? Sebäbi günäniň jazasy ölümdir. Günä bizi Hudaýdan aýrasalýar. Günäniň tölegi janlar. Kabil Habily gawan öldürdi we adamzadyň ummasyz bölegini garankylyga ýiterdi. Yüzlerce ýyl soňra ehli zat şeýle bir erbetleşdi bolan Hudaý Nuhdan başga hiç kimin ýaşamagy münasip dälligini gördi. Hudaý Nuha uly gämi ýasamagyny we adamlara şeýle wagt etmegini buyurdy. Günälerin cezalandyryljak güni ýetip gelýär. Mundan halas bolup Hudaýyň merhemetine gowuşmagyň ýeki täk ýoly gämidir. Adamlar oňaýdanlaryna güller, emma soňra olar hem täk taýýar dälkäler göklerden ýağmur ýagyp dünýäň ýüzüni suwally. Dünyadaki ehli adamlar, hayvanlar, günäler sebäpli ol tupany ýogullar. Diňe Nuh, maşgalasy we oň ýany bilen gäme alan hayvanlar halas boldular. Soňra imanyň atasy bolan Ibrahim dowuldy. Hudaý Ibrahima ogluny dagda gurban ketmegi buyurdy. Ibrahim ören gama batdy, emma Hudaýyň sözüne gulak assy. Ol ogluny daga gitmek bilen imanyny hereketi bilen suwud etdi. Ibrahim ogluny gurban kesjek bolanyny Hudaý onu towtatdy. Ol oglunyň ýerine haýwany berdi. Ol haýwan Ibrahimyň oglunyň ýerini aldy, onu halas etdi. Gan üçin gan, jan üçin jan. 400 ýyl geçenden soňra Hudaý Israil halkyny Misirden çykarmak üçin Musany berdi. Misiriň hökümdary Firavun muňa garşy boldy we Hudaý onu 10 tan betbalçylyga duçar etdi. Iň soňky betbalçylykda Hudaý her ilkinjide olan çagany öldürmek üçin bir ölüm periştesini berdi. Hudaý adamlara bir gudyny gurban ketip we onuň ganyny gaplaryň söýüne çalmagyny buyurdy. Ölüm periştesi gaplara çalınan gany görüp, olaýyň çağılarynyň gurbanlyk bilen halas bolanyny bilerdi. Yevrey, Misirli, bul ýady erkin, ýagny Hudaýyň sözüne gulak asan her kim halas bolardy. We ol giýje Musanyň aýdanlary berjaý boldy. Tutuş Misirde Hudaýyň gurbanyny arkaly rehimdarlygyny reddeden her hojalykda ağlaşyp köp göz ýaşlar döküldi. Soňra Musa adamlara günälerden äge bolmak üçin ýerine ýetirmeli buyruklardan ibarat Tewrat berdi. Günä eden adam ruhana haýwan getirirdi. Ol elini haýwanyň kellesiniň üstüne goýardy. Munyň arkaly öz günäsiniň haýwany geçenligini görkezerdi. Soňra haýwan kesilirdi. Ganyň akydylmagy günäleriniň ýugulmagynyň nyşanydy. Dawud da beýlek peýgamberler Tewraty berjaý etdiler, emma bir zady düşünüp bilmediler. Hakykatdan hem gurbanlyk gany günäleri ýuwup bilermike? Ýa-da bu geljegi görkezýän bir alamatmy? Dawud bir padşanyň, bir mesihin gelmegi barada wagt etdi. Dawudyň neslinden bolan padşa güýji bilen höküm sürer, emma ol sady we rehimli adam bolar. Ol mesih günäsiz, aýypsyz we päk bolar. Ol gurban bolmagy münasip bolup ejer çekýärler. Ol iň beýik gurban bolar. İsa mal ýatagyna doguldy. Çünki hiç kimiň öýünde oňa ýer tapylmady. Ol päkide gyzdan doguldy. Ol päkdi we Dawud padşanyň neslindenni, emma garypdy. Günnogordan gelen garyp çopanlar we baýdanalar ýazgylarda ýazylşýaly geljek ýeketek mesih hökmünde oňa tagzim etdiler. İsa söýgü, hakykat, asudalyk boýuna emeklik barada wagt ederdi. Ol agaç ustasy ýöne ajaýyp akyllardy. Ol Hudaýyň söýgüsinden öter dini däpde surlar wajyp gören dinarlar paş etdi. Ýöne onu garyp, kiçwegünni, towba eden günäli adamlar söýdi. Ol kerleri, körleri, jinny we tutdoýlar sagaltdy. Hatda ol ölleri hem diýereltdi. Ol Hudaý söýýänler doly ýaşaýşa çagyrýan, gudrat görkezji mugallimdy. Ol ýaşaýşy düýbünden ýetgetdi. Ol Hudaýa atan diýmek bilen gudraty güýçli Hudaýyň adamlary, atalary ýaly söýýänligini görkezdi.
Hudaý adamlar bilen öz çağalary ýalgatnaş görmek istedi. Emma adamlar günälidi, Hudaý bolsa mukaddes. Güne adam atydan başlap ehli adamlar Hudaýdan aýrasally. Mesih olar ýzyny dolandyrmak üçin näme etmeligini bilýärdi. Şokunlarjy Ýahýa İsa'nyň Hudaýyň beren gurbanlyk gözüsü hakyna wagz edipdi. İsa Mesih bolup saýlanan ýeketek iň beýik gurbanlykdy. Ol pek bolup hiç wagt günäh etmedi we günähleriň öwüdini doljak gurbanlyga münasipdi. Günählerin we günähli adamlaryň ýerine günäsiz we pek adam. İsa Mesih muny öz asasy üçin adamlaryň günähleriniň ýerine töläp, olary azat etmek üçin we adamlaryň Hudaý bilen bolan kämil gatnaşygyny täzeden dikeltmek üçin etdi. İsa haçda Ýewreýler ýa-da Rimler sebäpli däldi. Öz asasynyň isle boýunça öldü. Hudaý siziň we meniň, ýagny ehli adamlaryň günählerini öz üstüne aljak. Hudaýyň gulsy barada ýazylan peýgamberlikleri ýerine getirmek üçin İsany pida etdi. Emma aradan 3 gün geçenden soňra İsany ölümden diriltdi. Şeýdip oňa iman edenleriň hem baky ýaşaýyş üçin diriljekdiklerini wada berdi. Mundan soňra İsa öz şägirdlerine gaýtadan geljekdigini wada berdi. Bu gedek kady we padşah hökmüne geljekdi. Mesih adamlaryň günähleriniň içinde ölüp Hudaýdan aýra düşmeldigi we onuň gurbanlygyny kabul edip Hudaý bilen bolan kämil gatnaşyklaryny täzeden dikelmekleri üçin Hudaýyň bize beren sowgadydyr. Bu hem beýlik sowgatlar ýaly kabul etdiýän şäht biziňki däldir.